Hormatly vatandaşlar, men ýene-de siziň bilen DWT lideri Murat Gurbanow. Men şu gün siziň bilen Türkmenistanyň gelen habarlar boýunça gülüşetime gelýär. Ine şu gün watan programmasyny görün bolsaňyz, men onu online'da görýän, ýani Türkmen Telekom bassaňyz şöyle online wa günni görüp bilýän. Men şunu gördüm. Şu ýerde esasan ýani bir belli däl bir goşmaçy maglumatlar berildi we esasy Türkmenistanyň prezidenti ýani Hukuk Meclisini geçirdi. Şu ýerde adamlar bilen duşdy. Yani şolara maslahat verdi, diyen zatlar aýdyldy. Egerde bir düýüne sersek, ol beýle däl. O ýerde Türkmenistanyň prezidenti Jenaýatçy Berdimuhammedow, ol harby urluklar we hukuk goraýan gurumlaryň edaranyň ýolbaşçylary bilen duşdy. Şo ýerde bul esasy atxanalary, itxanalary gurmaly, bedewleri gurmaly, atlary ýani çapşyga taýýarlamaly we şu ýalatları aýdyp geçdi. Bunun daşından ol, yani yaşların içinde, yani yaş ofisierler, yaş saldatlar, yaş kursantların içinde ulu propaganda geçirip şular YouTube kanallarını görmedi yani ve şular yani vatanına, prezidentine bulluk eder yani talep etmeyeni yani buyruk verdi. Bundan daşarı bu Türkmenistan'ın prezidenti men size aylıkları ine kaldıracak, siz halkın içinde prezidente karşı giden adamları tutmalı ve onları cenaýete çekmeli buyruk verdi. Gidilin görkünme. Ine şu esasy günün ýani maglumatlary. Indi bula Vatan Programmasynyň maglumatlary, indi halkdan gelen maglumatlar nähili? Şundan terip geçelim. Ine KK etrafından ýani şu ýerde adamlar can etdiler şu gün bana. Şolar habar getirdiler. Murada bir 20-30 adam dağı üýüşüp habar getirdiler. Bir de halis bizar bolduk, aşlyk diye. Bu prezident indi welaýatyň maşinalaryny Türkmen Aşgabatyň içine salman, diň Aşgabatlary salýar. Sebebi bizde aşlyk, biz Aşgabada var haritleri alıp, yani çörek ya beýleki haritleri alıp Aşgabatyň yani adyk programmasyny bozýar. Onun daşyndan bizi indi ahal ýerine Aşgabada salmaýan bolsa bu hakyky bir haramzada. Biz şundan bizar bolduk. Gaýrat edip NATO ýüzüniň, NATO goşunlary ya da OON'un yani Galuboy Kaski yani goşunlar gelip bizi halas etsin şu adamdan bizi psikitaýdan bu kirlesi işlerini öýdýän zatlaryny bizi halas etsin diýip yani kaş etdiler. Şundan aýdym diýdiler. Egerde şu adam NATO'ny getirmese ya NATO gelmese biz özümüzi Aşgabada eltip şöyle ýarjak, onu şunu aýrar diýip yani aýtdylar. Men şu burun aýdan zadyny şu adamlara bir düşündürüş berjek bolýan. Birinciden NATO döwleti Türkmenistana gelmeýär. Hiç bir ýagdaýda. Sebebi biz NATO goşulandyk. Birinci. İkinci, o näme sebäpli gelsin Türkmenistana? NATO esasy Ýewropa we Amerika döwletlerini gorýar. Ondan başga da yani başga döwletler, Astraliýa döwletleri ýaly goşup bilýär, Ýaponiýa döwletleri ýaly özüň döwletleri goşup bilýär. Munyň esasy goragy bütün dünýä yani goragy. Ine NATO Türkmenistana ýa Aziya gelip bizi yani Türkmenistana öz goşunlar goýmak hiç bir haky ýok. Ola bir. Men öňkü çykyşlarymda da aýdyp gelýän Türkmen halkyna diňe bir Türkmen halky kömek edýär. Başga hiç kim. Mysal üçin siz maşgalaňyzda. Siziň öňüňizde çörek ýok. Siziň öňüňizde ýani biri maşgalaň biri öldürip barýar. Siz aýnadan çagyryp ýani açlyk edýär öňüňizde. Siz balkondan çykyp goňşyňa aýtmarsaňyz, "Mende çörek ýok, getir çörek" diýip. Ya aşağı goňşyňa aýtmarsaňyz, "Gel sen goşunaňy getir, ýani maňa çörek ber, pul ber, men ine közenýän" diýip. Etmedi goňşyň. Mümkin bir gede kömek eder ýa humanitarny ýaly. Bolu şoňa muhtarar. Öýüň problemasyny sen özüň çözmeli. Maşgalaň bilen. Ne şol ýaly döwletler, her döwletiň halky öz problemasyny çözmeli. Ýöne haçan da halk galanyna şu döwletiň, bastymalan döwletiň adamy ýa şoluň topory halka bir ok atsa, onu şu ýerde bütün dünýä gurulmalary gerek bolsa Galuboy Kaski NATO girmez, ýöne olaryň ýani ýürütülen goşunlary bar. Olar girip meseleni çözer. Gerek bolsa prezidenti tutsak edip
yani gaga suda gidip qadiyetde cinayetini çeker. Yani ol bolup biler. Yönü şu bolmak için birinci biz öz erdemini etmeli. Men şondan size diýýär. Az şikayetlerimizden başla. Barın hekimlerin yanında 5 olup 10 olup şu 10 olup barın ertil yine var 10 adam koşturun ödümde 20 olup barın 30 şu müňe üýtüňiz mi? Ine şondan aktivistler size koşulurdu. Onunla biz sizi gollap yani ul protestler eder. Yine şoňa çelli siz ne aktivist ne grajdan yani aktivisti ne opozisyon aktivisti siz öz ýagdaýlaryny çözün. Eger de çözse onu hereket etme. Çözmese onda sizin hereketinize biz koşulup biz kömek ederiz. Yani şonun için men size her wagt diýen çörek bolmasa yani aly haritler bolmasa hekim var. Vilayet hekimi, etraf hekimi gün ýanyna talep edin. Sen prezidentin vekili, prezident seni sayladı, biz saylamız o, çöz meseleni. Çözem mu? İET'si 20 olup gelin, 30 olup, 50 olup, 60 olup, köpölün. Köpölünüz şoňa yani aydın çöz meseleni. Çözem mu? Onun aktivistlerden koşulup, biz şöyle ya protest eder, ya da içine girip hekimi işten boşalır. Sizin Ukrayna ne etti? Hekimler çıkarıp, Musur Baçok var ama Musur Baçok kirlediğin aşak saldılar hekimleri. Şeyttiler. Hekimler ol hekim deyip gelip yani diňe sizin hukuklaryňyzy iýmeler ol borjy on şeyde var uly halkyň öňünde. Giýice onu işlerine de yetişmeliler. Ol bolsa işaret etmeýär yani prezidentin buyrugyna garaşa ona jogap berýär prezident. Prezident onu boyun bolsa aýtmaly. Ýoldaş prezident adamlar galyp başlady. Şunu hiç tat diýmede menem aýrarlar sizem üstüňde bararlar diýip. Bu aýdan ok beýlekam näme? Özüne köşküne inni krokodiller bilen akulalar alıp şolary iýdirip ýa-ni oýnap hedil edip ýör bir kellesi bilen psihik taýdan keseladi. Ýene şu Berdimuhamedov. Bundan näme garaşýar? Hiç tat. Şonuň üçin NATO garaşma, diňe halk bilen galmaly. Arş şikayetlerden başlamalı. Eğer arş şikayetlerini de yani yerine getirýän bolsa, onu boldy. Eğer yerine getirmeýän bolsa, onu aktivistler boşun biz bunu düýbüne çalışmaly. Ene mesele gatansa. Indi şu ýerde aktivistler aýdýar, kimde kim lider, küçük topun lider boljak bolsa, ya aktivist boljak bolsa, ya da şu yani söwüşde özüni görkezjek bolsa, mümkinçilik bar. Siz telefonunuzda Telegram programmany göçürün. Göçürün soň ine men çykyş edip ýörende şu ýerde men adresim bardyr. Sabaçka Kurbanov MK. Maňa ýazyn. Men sizi düşündürür näme etmeli. Ine şu ýerde biz burlaşýar, men sizi taýýarlarym, düşündürürüm kanunlaryny, hemme zatlar düşündürüp size öwrüde näme etmeli. Birinji bilen siz 5 adama goly özüňiz topar ýatmaly. Şu topar bilen ýa-ni maňa çykyp maslahatlaşıp biz şu topary üstürüyoruz. Birinci, kanun esasında yani kanunları bilmek için. İkinci, nähili adamlar bilen işlemelerini. Üçüncü, yani adamlara hakikata aýtmaly, nähili düşündürüş geçmeli, haýsy meseleler nähili açyp berilmeli, yani aňlaryny, kelelerini açmaly, adatlyga ýol görmeli. Men hemme zatları ýoşurtuny düşünürüm. Hiç ýeri terroristik, hiç ýeri yani eline yara galar ýa-da düşündirilmeli. Diňe kanun esasında düşünürüm. Ýollaryny görkezler. Ýene şondan siz taýýarlanyp zat edip durumyzda şu halk müňe galanna goşulursyňyz. Şondan siz alyp gidersiňiz lider hökmüne şu halky. Nire gitmeli bolsa size biz öňünden planlary bereriz. Näme etmeli, nire etmeli, kimden kömek soramaly. Şu beýleki gruplar size goşup bir wada edersiň. Şonuň üçin üstüne işläp gelýär. Eýem toparlar var. Şu toparlar bilen biz işläp gelýär. Kimde kim lider boljak bolsa, gelecekde yani döwlet işlerine ýolbaşy boljak bolsa, ine taýlanyň her wagty geldi. Bizim bilen habarlaşmak biz sizi taýýarlar. Indi başga da bir aýtjak zatlarma häzir Türkmenistanda organlaryň kontroly bilen falşywy dolar köpeldi. Ine bir şuraya misal var. Bir maşin satanna organ işlerine gelip o falşywy dolar berýär. Bu maşini bermejek bolsa, onu seni basas, maşini bermediğin ağzını bek sakla deyip, yani bunu şu adamı korkuyorlar.
Şu zatlar bulup geçe dolar alıp çalışan adamlar feritap bolun. Dolar falşiv köp Türkmenistan'da. Men Türkmenistan'ın işlerine daşı yurttan bir de ayyadır 10%'ın pulunu versen müç verinin. Biz sana 100% dolar veriyor. Yani bu falşiv deyip ayyadır. Biz şu zatlar koşulanda oktuk. Yani haberler işleyedik. Feritap bolun. O dolarlar içinde yürüse de falşiv olsa daşına çıktığı yürümüyor o dolar. Feritap bolun. Banka varsanız banklar barlar yürütmüş şunu. İndiki meseleler tevfik geçeli, yani çağıcıklar çörüğü ile nohutta duruyorlar. Şurada o çöt yetmeyen molin çörük tutarya gurgular ağlak kaydiya. Eğer mümkünçilik olsa şurayı ümrak koyun yani kömür verilmiş çağıcıklara. Şurada çörük için geliyorlar. Her Türkmenistan'ın köp yerlerde katkıçılık bilen ağaç. Yine şunu hormatly vatandaşlar bir-birine kömür verip ağlı bir olun. Men habarlar geliyor yine şunun Aşgabat'ta birini bıçaklayacak bolup yani uruşup daha dedik Novat'ta uruşunun hiç şeyi onun çözülü yoktur. Ertir bolmasa bir gün yeni uruş ortama. Mum çözülü değil, hekimliğe varıp talep etmeli. Neymiş çörük yetemem. Ne hemen esasında? Pul yok mu? Onun şu bulayan cayları ayırsın. Onun şu 100 yıllık ne hemen gerek? Pul yok olsa, Türkmenistan'ın halkı köseniyen olsa, sentyabr'daki Davis'in, Kubuk Davis'in yani geçirilecek bayramı ayrılsın. 300 milyon dolar olup pul gider. Ne hemen gerek dedi? Noyabr'daki velotrek çempionatı geçirilecek tigr çempionat ne hemen gerek? O yerde 200 milyon dolar gider. Ne hemen gerek dedi o zattan? Biz halkımızı berca etmeli. Halkımıza çörük vermeli. Halkımıza kömek etmeli. Näçe biz gıççılık, ölümçülük, yani aşık baka bardyna yani gül ýalyp prezidentin ağabyny galdyrjak bolup diňe şoňa yani bir tomoşa spektakl geçirýär. Näde bolur? Şonuň üçin häzirden başlap öz arşykaýatlaryňyzy edip öz haklaryňyzy alın. Çörek ýokmy? Sizin günäňizde häkim prezidentin günäsi. Diýmek iksem dolundurup bilenok. Diýmek iksem atstavka etmeli. Indi prokuraturanın işgärleriniň üstüne köp ardalar gelýär. Şular näme etjegini bilenok, yaman köp adam ýazýar, gaty zadyň alamaty diýmek adamlar öz haklaryny talap edip başladylar. Şonu dowam etmeli, şonda prokuratura işgärleriniň arasynda ýa-da polis diýdi MHM arasynda ýa-da konkurensiýa bar. Bular bir-birini ýermäp durarlar. Size de ýeňrek bol. Ýetir bular MHM-ni gorkuzarlar, polisler gorkuzarlar, halka da atdyman diýip. Olar bir argument bar. Şoň üçin şu ardalary ýatyp durmaly. Şu 5-nji gün Türkmenistanda Berdimuhammedowyň kakasynyň ölümine sadaka berilýär. Aýda okulýar. Şonu uly meçitlerde geçirýärler de şunu ýanky halkdan talap edýärler. Muny ýanky hökümetde işleyen adamlardan şol sadaka pul goşmaly we şoýa hökman borçly barıp şöyle soguşmaly diýip ýanky şolary biýüne ne alaç mezur edýär. O näme alamat? O diýmek Berdimuhammedow öz kakasynyň sadakasyny çözülemek. Şoňa da puluny gyskanýar. Eger şu öz kakasynyň sadakasyna puluny gyskanýar bolsa, onu biz mundan bizim halkymyza bir zat kömek garşmanda. Bunu ýene krokodillerini, ýani köpeller öz pöwrüne köşkünne. Bu akulalaryny köpeller, bir ýani kellesi giden narkoman, bu öz günü bilen, öz nemesi bilen. Men pikirimçe, şulwara ýani şunun bir orunmasary barmy hadýan kabinet ministrinde? Kep barada orunmasary. Sebäbi bu zatlary bu akmak bolsam tapyp bolmaýan bu zatlary. Halk ölüp durka, halk közenip durka, şu zatlary ýani krokodillary getirmek, olar bilen ýani oýnamak, akulalara et vermek, velosiped sürmek, aýdym aýtmak. Şunu men pikirimçe kabinet ministrinde kep barada bir kabinet ministriniň orunmasary bar bilen şunu programmalaryny düzüp berip, şunu şu ýolda alyp barýar. Sebäbi bu kellesi giden adam bolmaly. Bolmasa bu ýalat bolmaly. Hiçbir dünýäň prezidentleri şey diýem, diňe güýçli diktatorlar edýär. Hawa bular diktator, ýöne güýçli diktatorun halky ölüp durka. Ine Seýdin Koreýanyň diktatory halky bilen bolýar. Eger bir ýerde tragediýa, katastrofa bolsa, öýüňe baryp ýanyna durup kömek edýär. Çörüklerini berýär, produktlaryny berýär, kömek edýär.
işleýär şolar bilen. Bu bolsa näme diktator? Allah Hudajan bize bir iýdil diktator bermendir. Bu killedi düýgünden. Şonuň üçin biz buňa dayanmaly, biz öz taktikamyzy, öz strategiýamyzy, öz azatlyk ýolumyzy dowam etmeli. Indi korrupsiýa işgärlerine ýokardy ministrliklarda ýolbaşçylary korrupsiýany at barýar. Bular näme diýär? Ine bir pudokda egerde veteran bolsa, onda şol işgärlerin pulunu ýygnadyp, ýani şoňa sowgadat berýär. Ine mysal üçin bir pudokda 4 tane veteran bar eken, öň işläkden. Ine şol hemme pudok işgärleri şoňa pul zyňyşyp, onam prezidentin dogunyny, ýani Altınay nimetine pul berip, olam şo pulu bir kyçykda adat berip, şol veteranlary sowup goýberýär. Şuna makinatları bolup gidiyor. Şu ýerde belli geçmeli, Türkmenistanyň prezidenti her gerek polisler bilen, hukuk goraýan gurumlar bilen duşunma her gerek söz berýär. Men sizin aýlyklaryňyzy galdyran, siz Türkmenistanyň içinde, yani prezidente karşı gidýän adamlar tutup jenaýat çekmeli. Her ýani çykyşynda aýdyp geçýär şunu. Şu ýaly halkyna garşy işleýän bir halkyň düşmany. Indi şu yine belli geçirdim elýär, biz ýadymyzdan çykarmalıyar, öz şikaýetlerimizi hekimlige baryp aýtmaly. Hekim eger etmeýän bolsa, ertesi 10, 20, 30 adam goşup ýene gelmeli. Şeýdi biz müňe barmaly. Müňe baran soň hökman suratda biz şonu eşitler. Biz size aktivistler goşup, şol sizin alyp barýan işimiz götürülip gider. Ine şu ýoldan bir gitmeli. Ine Türkmenistan näme etmeli, näme diktator aýyp bolýan bolsa, ine şu ýol we hakyky real ýol, şu ýoldan gitmeli. Ine şonuň üçin hormatly adamlar öz şikaýetlerini aýtmagyna çekinmeýär. Yeni bir aýtjak 2020-nji ýylyň 6-njy we 10-njy sentyabr aralygynda Aşgabatda halkara tenis boýunça halkara ýaş geçecek. Ama Kubok Davis'in ýani atboruşun turniri bolýar da. Şu finaly başga bir döwletde geçer, ýöne atboruşny ýani başlanyç oýunlary Aşgabatda geçer. Ine şul ýani meraperiýatyany şul bayramy sowmak üçin sport bayramy ýa-da bundan başga 13-nji oktýabrdan 17-nji oktýabra çelli 2020-nji ýylyň Türkmenistan'da Aşgabat'ta tigir çempionaty geçecek. Bütün dünya yani çempionaty geçecek. Ine şu iki bayramı sowmak üçin Türkmenistan'ın köp pullu sowulur, biderek. Sebebi o ýerde yani elektron energiýa, stadionlar, bir topar zatlar alınır, şular gowy sowmak üçin. Bir topar mehmanlary mugut, yani atelyerde saralar, saklar, atelyler diňe şoňa gerek. Bütün dünýäni alamy üçin. Olar gaýdanlar, olar haly berler, yani çykdyjylar, olaryň çörekleri, naharlar, gasinç hemme zat hökümetiň hasabyna gidýär. Ine şonuň üçin bir topar döwletler, çağrılar, ýolbaşçylary bul ýani edilýän zatlar diňe bir zat üçin. Türkmenistanyň prezidentini kanalizasiýa düşen awraýny galdyrmak. Ol bolmaly. Sebebi ine biz demokratiýa, Türkmenistan Demokratiýa Geňeşi ine hatlar ýazyp durýar. Hemme edaralar, hemme gurumlar, sportiwny bütün dünýä, Ýewropaň, OON, bar ýerler biz tiýden manifestasiýalar başlardy. Şunu durdurmak üçin. Biz şu iki sany oýuny durdurjak bol. Sebebi şunu geçireni bilen şu Türkmenistanyň diktatoryny bular ýokary galdyrýar. Bütün dünýä jemgyýetinde. Bize ol gerekkä. Halk közünüp durka. Biz şoň hakyky şekilde görkezjek bolýar. Şoň üçin Türkmenistanyň demokratik geňeşi şu arada gaty güçli işleýär. Nesip bolsa netijelerini biz görkezýär. Ine şu zatlar ýene bir zat diýetim gelýär. Şu zatlar näme iş edilýär? Şu zatlar diňe bir adamyň, Türkmenistanyň prezidentiniň gaty ýykylan awraýyny galdyrmak üçin. Başga hiç manysy ýok. Sebebi ertir gün bizim çağırjyklarymyz ýene de çäre çykmaly bol. Ýani bizim organ işlerimiz ýene muhty işlemeli bol. Bizim hökümetdäki işleýänler ýene de muhty çykmaly bol.
bizim hökümetdäki işleyenlerden yine pul toplanıp şol çärelere, şol geçirilecek sportif bayramlarına pul türetmeli bol. Bize dine çıktı zor. Näme gerek? Aşık bolup durka, ykdysadyet yıkılıp bir tarafa yıkılan vakti bize näme gerek bolar? Men hiç düşünemem. Sebebi bu adamın halk bilen işi yok. Ondan başka da konstitusiýany depelep yok. Bundan başka da halkın üstüne depelep yok. Şunun çıkışında ministrinin arasında diye item Türkmen halkından akıllı ve uğudan diye. Ulu yalan bir Türkmen halkına deyip olmuyor. Bu adam doğrudan kellesi bilen bir giranç kadiyeti. Başkaça men düşünüp bilen okşun sözlerini. Yani şu sözleri eşten Türkmenler şu yerde utanıp yere girecek bolýar, üstüne bolýar. Bunun kellesi gitti deyip. Başka da aýtjak bolýanlarym şu mesele boýunça hormatly watandaşlar. Biz gün-günden güýçlükde oturýarys. Üns berseňiz, maňa gün adamlar jaňa diýär, men ýüzümi açýan, men çykyş etjek, men inne doýdum, men boldum diýip. Günle goşulykda oturýar. Adamlar ýüzlerini açýar, çykyş edýär, has aktiw bolýar. Täze ular düşdiler. Sen Ýaponiýada bol, sen Türkiýede bol, sen Amerikada bol, sen Ýewropada bol, bizim borcumuz, bizim vatandaşy halat etmek. Sebebi şun dolanmasam erti dolanmaz. Bir ýylan dolanat vatana. Vatana dolanmamızda. Yani herketten geçenmizde bize hoş geldiniz diýler ýaly. Bizi pasportdan alıp bizi size garaşýat, hoş geldiniz diýip içine salar ýaly, içinde de gezer ýaly. Polis, MHM hem işgärler tam hormat toýar ýaly. Sen arkyň dogan arnaşyň bilen bayramlar tutup, sadakalary geçirip bolur ýaly. Biz görüşmeli. Dine Türkmenistan'ın içindeki vatandaşlar da hemmemiz görüşmeli. Şunun için şu videoları hökman suratda paylaşın. Bunu imoda böyle edin. Bunu imoda şeyde paylaşın. Tapawut yok. Ya da söz mazmununu bizim halkımıza yetirin bolýan. Şu demirden yasalan diýwary, Türkmenistan'ı türmedip saklayan diýwary biz ýalyp geçmeli. Şonu informasiýon töweşdirýär. Şunun için Türkmenistan'daki adamlar, birine şu videoları gören adamlar, başka adamları baran yerinde düşündürün. Yine şu yadaatlar bolup geçýär. Opozisiýa hereket edýär. Ýöne raýatlarym hereket edýär. Graždanlar, Türkmenistan'ın halky hereket edýär. Hemmesi bize kömek etjek bolýar. Biz şonuň kömegine garaşýas, ýöne biz hereket etmeli diýip düşündürün şu zatları. Meçitlerde, sadakalarda, toýlarda, hemme ýerde. Berdimuhammedowyň hakyky ýüzüni açyş öýredi. Düşünün. Sebebi biz näçe gün çalt geçsek özgürlüklere, reformalara şonça da çalt baklı durmuş var. Şonça da çalt biz gowy ýaşar. Şonça da çalt biz birinji günden başlap azatlıkda ýaşar. Edil birinji günden başlap. Biz reformalar şu şeýleri diýip gynap baras bolýan, siz ýetişmeýäňiz. Hemme zat açylyp gider. Biznesimiz, işlerimiz, zavod, fabrikler hemme zat açylyp gider. Türkmenistan'ın üstüne bir valuta ýagdyrar. Onun için biz hemmemiz işlemeli. Dine ýolbaşy däl, hemmemiz hemme ýerde işlemeli, behbidini biz almaly. Halk almaly. Ol hökümetde, hökümet dine regulowka etmeli, bol şert öretmeli. Biz özümüz işlep özümüz almaly. Şonuň için bizim meselemiz dine Berdimuhammedowy aýyrmak däl. Bizim meselemiz, bizim jemgyýetimizi ösdürmek. Politika, siyasi, ykdysady, sosial taýdan, jemgyýet taýdan, adamçylyk taýdan, watançylyk, agyrlyk taýdan ösdürip biz uly bir jemgyýet bolmaly. Ine şol bizim baýlygymyz. Teňir baýlyklar, tehnologiýa baýlyklar, san baýlyk, onu biz ederiz, onun problemi ýok. Bizde Türkmenistanyň içinde daşynda gaty güýçlü bolmaly. Şonuň üçin onun öz wagty geler, ýöne esasy biz ösmeli. Hemme adam politika boşulmaly. Politika diýmek bir hökümet suratda sen opozisiýaň lideri bolmaly. Politika diýmek iki adam gürleşende eýen politika diýär. Bu politika gürleşmese de politika diýär. Şonuň üçin biz öwrenmeli şu zatda. Bizi şu zatlardan gizlep, saklap, informasiýa bermän, şu barada gürleşsek tutup alyp gidip bilen bara 30 ýyldan bäri işimizi gördüler. Indi şunu bet etmeli. Şunun bilen hormatly adamlar, men öz çıkışımı sorayan, indi sizin sorunuza cevap verecek.
Анна Раимова, здравствуйте. Люди сами не соберутся, здесь должны действовать активисты. Чтобы собрать народ, без организованности это невозможно. Активисты не должны ждать, пока народ соберется. Они должны собрать народ. Мы проигрывали разные варианты ситуации. Мы советуемся с нашими гражданами в Туркменистане. Нам надо подниматься просто. Никого нельзя вытащить на протест, на митинг. Нам надо просить людей встать, защитить свои права. Это значит, они идут со своими жалобами в Хакимлик. В Хакимлике они собираются, 10 человек, сейчас 20, сейчас 50, 100. Когда 1000 дойдет, наши активисты, которые уже есть, с которыми мы уже работаем, сразу подключатся. Если мы сразу дадим политическую окраску этим людям, на них будут наезжать МХМ, полиция и так далее. А когда человек идет по жалобе, что ему кушать нечего, работы нету, если за это начинают сажать, тогда мы должны в руки оружие взять и защищать страну. Потому что это уже война. Поэтому мы идем шаг за шагом. Нельзя сбросить 10 этапов и сразу прыгнуть через 10 этапов. Потому что мы большая машина. Народ, вот есть государство, машина, а народ это еще больше, я не знаю, в 1000 раз машина, махина. Наша задача вот эту машину поднять, народную силу поднять. Для этого мы этапы пропускать не должны. Движение партии Реформ. Добрый вечер, Мурат Кличевич. Вы предлагаете бойкотировать эти соревнования, предложить свои мероприятия. Мы работаем над этим, на днях мы выступим. Максат Баранович, вы не задавайте мне, пожалуйста, вопроса. Вы такой же лидер, как и я. Все ответы вы знаете сами. Поэтому вы можете выступать в своих прямых эфирах и давать ответы. Мы работаем над этим очень планомерно. Адам, Мурат, как Мурат Хыдыров bilen näme boldy aramyzda öýkelep ýöre polna ol ak we sapan dagy bilen näme boldy birleşen opozisiýa birleşmek dagydymy ýok hiç tatdagan ýok bir işler Kakmarat Kurbanşym adam bizi ýaly olum ýadyýar onu da diýiş gerek ol uly iş alyp barýar şonuň üçin egerde bir hepde din jamany ýa-ni istek bildirdi din jamany ýöne söwüşi dowam eder Kakmarat Kurbanş söwüşi özü galtada dowam eder onu men size garanti berýän. Innik soru Jewher Kılıç. Näme üçin siz özüňize lider saýladyňyz? Sizi halk saýlanyp bizim eşidemiz ok. Menim günaşa YouTube'un içinde çıkamak köp çıkışınızda da yalan faktlar getirýärdiňiz. Beýdip halka aldamaly däldir. Adamlar bir zada düşüneni oýdan. Men haçanda DVT lider diýsem, Demokratiya Vatan Türkmenistan halk hereketiniň lideri. Men THK-nyň lider däl. Men Soyunov bilen Iklimyň lider däl. Bir topar hereketler bar. Kiçik toparlar, uly topar, men olaryň lider däl. Men diňe kim bizim programmamyzy oka şu programmadaky ýazylan maksatlara özüni ýa-ni boyun ýerse ýa-da özüni boyun alsa şu programmalar maňa talip men şu programmalary gollayan, bizi gollayan bolsam, bizi gollap, bizim bilen şu programmalar ýerine ýetirjek bolsa, onda bizim agzamyz bolýar. Onda men şu agzam, ýa bizim programmalaryň agzasy, şu agzam lider bolýar. Bu programmalar DVT, Demokratiya Vatan Türkmenistan halk hereketiniň ýa-ni programmalary. Ine şu halk hereketiniň men lideri. Men bir kijik lider. Türkmenistan halkynyň lideri diýen meni hiç kim bilýän. Şonuň üçin şu agzalaryň arasynda meni saýlanyny lider hökmüne men şoň liderim. Men şunu öňködek düşünürdim. Vatan mukaddes. Salamu aleykum. Size birce sorum var. Daşary döwletde okap ýören türkmen talipler Ýaponiýa Tokyo şäherine okuýar. Müňden gowrak. Berekeler. Türkmen talipleri şu soru gyzyklandyrar. Siz näçinji ýylda Türkmenistandan çykdyňyz we şu wagtda ýaşaýan döwletiňizde ikinji giriş wagty. Yanlış düşünmeyen sebäbi siz halkyň lideri mi ýa-da bolmasa ýürüýte taýarlanyp TM tarapyndan şahsy şahmy hökman jogabyňyza saglyk bilen garaşýar. Sag bolun. Vatan mukaddes sag bolun soruňyz üçin men şuna bir näçe jogap berdim. Men 2005-nji ýyly Türkmenistandan çykdym. Men şol dokumentimi Iklim sorany ýa-ni YouTube'da görkezdim.
Men şunu görkezjek gel. Kim istese de islemese de. Sebäbi häzir görkezden ýene 3 günden görkezden ýene 1 aýdan görkezden. Ondan men oýnatgan döndüm. Men bir gerek görkezdimmi? Şonu görmeseňiz, şoň YouTube'uny ýörite bir sorada iyi verdim şoňa. Şu ýerde hemme zat düşünükli. Men 2005-nji ýylda gaýtdym Türkmenistana. 2005-nji ýylda Fransa girdim. Ine şol dokumentlary men görkezdim. Ondan beter Türkmenistana eger men giden bolsam, eger men şu ýerde bir zat eden bolsam, hökman suraty, videosy, dokumenti, serhetde geçen ýa-da statistika bolar. MHM gulugy maňa garşy sraz ulanır şu wagtda. Sebäbi bunu bize garşy gaty görüşýär. Hemme Ýewropadaky, Türkiýadaky başga döwletler agentlerini galdyrdylar. Ya biz bulary ýykyp barýar. Biz daşyny informasiýon töweşi ýykyp, daşyny hemme adamlar taýan. Daşyny at ýerin dime ýykmak bilen Berdimuhammedow. Bir kanun saýlan prezident. Indi Türkmenistanyň içinde biz informasiýon töweşi ýygyp barýar. Biz watan habarlary ýygyp barýar içinde. Ine şonuň üçin biz hop döwlet diýär. Näçe opozisiýa diýip hasap edilir. Haçany Türkmenistanyň içinde sen hereketleriň bilen hop, ýani salyan bolsaň Türkmenistanyň diktator rejimine onu sen opozisiýa diýip hasap edilýär. Birinji, ikinji, egerde biz hop salyan bolsak, bize garşy güreşýän bolsa, onu biz Türkmenistan proýekti diýerleri hem adama da belli. İrandan men çykyşlarym. İrandan mysal üçin döwlet baýkanlygynyň çykyşyny ýa-da geldi karizm. Senin tapagyny görýänmi? Men çykyşlarymda Berdimuhammedow 1 metr çepede taýyp edilýän näle? Diňe gönüň. Berdimuhammedow näme? Onuň ýani garyndaşy MHM gullugy. Egerde men ýa MHM işgär ýa ýene bir zat bolan bolsam, meni ýerim aşanyny getirdiler. Türkmenistana. Meni basardylar. Bir çykyşym üçin men näme çykyşlar etdim? 150-den gowrak çykyş etdim. Ondaşdan bir topar hatlar ýazyp, bir topar gurumalar gidip suwur etdim, bir topar zatlary. Şonuň üçin sizin berýän forumyzda özüňiz pikirleň. Öz gözüňiz bar, guluňyz bar. Kelleňizde okap ýörüňiz, ýani pikirleriniz bar. Özüňiz analiz edin, seredin. Egerde sizin analiziňiz boýunça men Türkmenistan proýekti bolýan bolsam, men birinji günden bäri görüşüp gelip proýekti bolýan bolsam, onuň garanyň barsy MHM işgär bolýar. Bu sizin pikirinizçe. Eger sizin logikaňyzy alsak, onu şeýle düşünmeli. Aycan Kakabaýewa ýa-da maglumatlar niýe alýaňyz aýda gepine inanmalymy? Biz alýan habarlar barlýaňyz. Hawa bizde köp habar gelýär. Mysal üçin köpden bäri habar berip gelýänler we o habarlar barlyk gelýär. Şolary biz gün aýdýar. Ýöne täze habarlar günne gelýär. Biz şu habarlar barlýar. Barlap aýdýar käýerde ýalňyş ýarsam. Bizim bir adam, bizim bir ýani Allah Taala da ýa bir neme de bizim ýalňyş ýapýar. Bize ýalan maglumatlar gelýär. Ýa-da bir adam maglumat alanyna ýalňyş gelýär. Biz maksimal barlýar şunu. Size informasiýa berenler biz Türkmenistanyň hal ýagdaýyny size düşünýär. Sebäbi Türkmenistanda şu etrapda bolup geçen zatlar şu etrap bilen. Ine şu biz ýa-da berip şolary ýaýradýar. Hemme vilayatda bilip kalýar. Şonuň üçin biz maglumatlary berenne bu bir wajyp mesele diýip pikir edýärse şolary berýär. Iniki sorum Diriş Türkmen ýa-da Murat Kurbanow biz Türkmen raýatlary bol ýaşlar bol täze herekete başladyk. Siz bizi golýanmy we kömek edersiňizmi? Men hökman golýan sizi. Başga da egerde hereketler açylsa biz golýar. Mysal Dursultan Taganow bizim ýani dewleti aktivistimiz. Häzir gitdi ýaşlar hereketini ýani açdylar 3 bolup biz olary gollap ýörüz. Bizde näme kömek gerek bolsa biz edýär. Ine haýyş etdi kanalynda gelip çykyş edip biz çykyş etdik. Biz elimizden geleni her kime kömek ederiz. Näme? Sebäbi bizim maksadymyz bar. Hökman dewlete ine sen dewlete bolmagyň ýok bol, olar da ýokdur. Olar ýani eşitmezsiňiz. Gelin aktivist çağatda görürsiňiz. Şo ýerde aktivist çağatda ine hemmesi dewletiň aktivistlerdir. Onuň üçin MHM de ýerlap dur bizi.
polisiya idaralapdyr. Onuň içinde başga guramalardan adamlaryň bizi idaralapdyr. O ýerde açykça kaçanda biz yapık çağda diye yine şonda dini bizimkiler. Misal için komanda devleti. Yine o yerde bizimkiler. O yerde aydıryan, edilyan dağıtlar başka aktivit çağıttın. Şunun için şu açık çağda diyelim yani tomuşu hükmüne ya da yani mihman hükmüne ya da aktivist hükmüne ya da yöne Türkmenistan rahat hükmüne şu yerde köp meseleler bozulunca ve seyredilir ve çözülüyor. Yine size informasiya olur, size yani öz vatandaşını bilen yani söhbetleş kurmana, pikir alışmana, gowul plaşatka, yürüte dördülün, açık plaşatka, onu isteyen adam yürüdü. Şöyle bir badat değil, hükümet devlete ünekar değil. Biz onu adminler onu seyredip duruyor. Yani keva, yani bir materyal oluyor, adminler seyredip geçen o, şu materyal 10, 20, 30 mutluya eğen pikir ediyor, bizim yani bu pikirimiz şeyle deyip yok. Bizim pikirimiz, biz programamız var, şondan çıkamdı. İnnik sonra marmer ya salam baradaga halkımız esası ınım düşüncelerimiz hiniden doğru üseno ve yalançılık, parlamanlık, gılık hiyasetlerimiz ayırmak üstünlükler bulmaz. Şurur düğün vaktimiz ötüş üstünlükler bolur inşallah. Kasa doğru diyemez. Biz medeni taraftan, biz vatançılık taraftan, ardıvirlik taraftan, gılık hiyasetlerimizi, biz bilimlerimizi üstürmeli. Biz cimlik bilimlerimizi üstürmeli. Sebebi cimlik bilimleri yürütülüştürülen oku yani institutlarda veriliyor. Hemelerine de. Yine onu cimlikte bul, praktikal esasına da öğrenip oluyor. Şunun için ben size her vakit yani haşi ediyen öz bilimlerini, cimlik bilimlerini, adamının argatnaşıklarını üstürün. Onu siz yani yaşayan yerinizde bir zat çözeyen adam bolýar. Bolmasa siz Türkmenistan näle ýaşaýar? Ay şu hökümet ertip bunu çıkardı, bu bolanok zaş bu tarafa gitmeli. Bu bolanok bu tarafa. Bulun bolanok bu tarafa. Siz ýöne yani goýunlar ýa siz kopdu, beýle bolmaly. Kanunlar işlemeli. Şu kanun sizin mentalitet, deyip desturları Türkmenistana doğru gelmekmi? Car etmeli. Onu meclis şuna seyretmeli. Tiyara kanun çıkarmalı şuna. Biliyor musun? Şuna ýaly sizin haklarınız var. Şuna ýaly sizin borçlarınız var. Näçe bulanlar? Biz deme ýokardan taýak bilen urulýar, gara maşin bolan onun görkezme var. O ýerde häzir hem ýerde aýdyp ýörse bolýan, kanun esasında görkezme ýok. Hiç ýerde. Onu küçük bir ministrin görkezmesi var, erti tutsalar şonu atarlar. Başka prezidentin görkezmesi ýok. Dil görkezmesi var. Şuryaly yani zatlar bolunny onu bu prokuratura ýazmaly. Nämen esasyna menne gara maşinma şu boluny. Prezidentin görkezmesi var. Prezidentin görkezmesini yani şeýle toglap şoň gulagyna soksunlar. Gaýdyp görmez ýaly. O ýerde kanun bolmaly. O ýerde prezidentin pastanowleniýeti bolmaly. Ýokmu şol? Bir kanun. Yani şu ýaly biz her kim kanunçy bolsa diktatora amada dursun, dini ösküler. Sergey Badrov, Murat haçan siz ederseniz canlı yayılım. Men şu soruyu düşünmedim. Canlı yayılım, açık efir, men edip diyor. Günlü de diyen, yine şunun üçüncü ödege diyen şunu. Everde memnun edecek o zaman, onu yanım, bizi çağırılı, edeli, yönü önünden, yönü halkın önüne çıkmalı, yani bir küçük tema olmalı. O tema yani düğüp, maniyeti olmalı. Şu da atları nime edip maslahatlaşıp çıkar, görünüyor. Hakkı sözle Murat Ağa bolup geçen zatları Rusya bilen Türkiýanyň habarlaryna uğratmaly. ATV Fox kanalyna Kanal 7 açyk hereket etmeli. Bilýärmi? Biz şu meselede medialar bilen işleýäs. Bular günümizde aýdýar. Siz barada hiç şart ýok. Biz sizi bermek üçin bir ýerde bir rezonans bolmaly. Rezonans demek bir ýerde adamlar çykmaly. Bir ýerde ýa-ni Dursultan Taganyň tutulmy hem ýer ýamlandy. Hükman bir tutulmaly, öldürmeliler. Yok. Halk çıkıp öz yani adatlarını alıp başlanına, mesela şimdi aeroporda ya Türkmenistan'ın içinde ya da Türkiye'de ya Avrupa'da onunla yanlanıyor. Onunla beriliyor. Yöne barıp yine
Türkmenistan'ın prezidenti şeyle diye şeyle ol boş görünüyor, subutnamasız. Şeyle pikir ediyor. Olur haçanla bir beren ýagdaýynda onun dinleyijileri var, olur dinler yani gün üstünün şu ýurdun Türkmenistanyň ilçihanasy ýa-da nämen hesabatyna beýle diýen olur jogap bermeli bolar. Şonuň üçin birinji bizim hereketimiz gerek. Birinji ädimimiz gerek. Şo bolmasa ýok hiç de. Näme? Miras gündoldy. Murad aga, sen geçen ýyl may aýyna çenli sizin bilen çenli sizin bilen diýipdiňiz. May aýyndan gitmekçimi inni bütünlei. Men aýdypdym, eger may aýyna çenli biz çözülmesek men gyra çekiljek diýip aýdypdym. May aýy gelip dur. Biz may aýynyň soňuna bardy. Oňa men öz çözülmeýdi. Sebebi men aýdypdym, Türkmenistan yıkıldı, bankrot boldy. Noýabr, dekabr aýlaryna görürsiňiz. Ine şol açlyk gidip dur. Gün-günden kynlaşyp dur. Ýöne men pikir etdim, haçanla has kynçylyk bolmanda bizim halkymyz ahyr galar diýip. Gynansak da bizim halkymyz şuň hemme ýerde Türkmenistanyň hemme künjeginde prezidentiň adyny tutsaň seni urýarlar. Eger şonu öwseň dagy burnuňda öýärler. Ine şu ýa habarlar hem ýerden gelýär. Şuň ady bir nejis bir milli lider anada dursun, bir hapadyň ýa erlet zadyň ady diýip hataplanýar. Şoň üçin bu ogluny oýjak. Ýa-da mu inni awry Türkmenistanyň içinde daşyna ýok. Ine şul ýygygalyklar gelýär, biz 6 aý ýygyg alýar. Biz öňürek çykmadyk. Ýöne bir gowdadyň alamaty şuň Türkmenistan hemmire hereket etýär. Hemmire bir çıktı diye hemmeti. Inni ýöne şunu bir adam çıkarman, 10 adam çıkarman, 100 adam çıkarman, biz müňläp çıkarmaly. Haçanda men 10 adam hekimle baryp arşykaýet aýdyň diýende olar hiç tak bolmady. Ýöne haçanda protest mitingde 10 adam çıkarmy. Ine o ýerde hokdy. Şoň üçin bir arşykaýetler protest mitingde öwürmek üçin bize 1000 adam gerek. Onu hiç kim ellemedi. Ona şular 50 adam bolsunlar. Ýöne 1000 adam alaýsa üstüne goşulyp gider ýa-ni ýagy adamlar goş 100 000 çelli ýeter. Şoň üçin ine şu ýaly wakalar bolmaly, biz şoňa garşyp dur. Indik sonra Gülnara Atçanowa ýa-da Salam Murat Kılıçoviç näme üçin adam hukugyny seretýän gurama bir park garaya bizde bolýan adam hukugy bozulmaýar. Gaty soru serer. Bizde Türkmenistanyň içinde adam hukugyny gorayan Türkmen gurumlary ýok. Gadagan. O nähili? MHM gysyp dur. Neme ýa-ni polisiýa gysyp dur. Hemine gysyp dur. Türkmenistan prezidenti gysyp dur. Onu halk gysylýa dinarlyk bolaýan bütün dünýäde ýa-ni adam hukugyny gorayan gurumlar bar. Şolary ýa-ni açyk göterip haklaryny goraýar. Bizde ýok. Bizde daşynlar ýok. 3 sanjak bar. Olar näme ýetişdi? Bize 60 tane gerek. Men her wagt aýdan çykdy. Açyň şonu. Grantlar var ýürüýte berilýän pullar var açanda. Açyň şonu. Öwrenin biznes etmäni öwrenýär. O ýerden bu ýere haýyp näme satyp bolýar, näme pul bolýar öwrenýär. Ineside biznesde ýöne çykdyjyny ýapýar. Näme çık? Eşek ýaly işläp 10-16 sagatda aç hukuk gorayan gurmany. Türkmenistanyň habarlaşda ýa-ni grandan sana bererler $150,000 çelli berýärler, euro çelli. Al şolary işle, ýa-ni aýlyňdan goý, çykdyjyny goý, ofitsialny işle, adamyň hukugyny gora. Her wagt ýollar bar. Ine maňa bir adam sorag berdi. Murat Gurbanow näme siz şu ýaly adam hukugyny, adam azatlygyna göreşýän adamlara grantlaryň badygyny aýdanyňok diýip. Ine häzir aýdýar. Näme men aýdamok? Sebebi men grant beremok. İnternetde açyp görseňiz ýa-da Türkiýede ýa-da islen ýurduňyzda niýede bolsaňyz şo ýerde hukuk gorayan gurumlar bar. Barp soraň şolardan. Kim grant berýär? Men aktivist, men maşgalarym beýtdirer. Men aktivist, maňa kömek gerek. Men çykdyjym uly. Men ýa-ni adam hukugyny gorap işläp bilemok, wagtym ýok. Man kömek ediň diýseňiz, ine şolar sizi urukdurar. Şo ýere ýüzlenersiniz, şol guramalar
grant berer. Eger bizden hat gerek bolsa biz size kömek ederiz. Grant almak için biz yani tasdiklar resmi taýdan kanunlaşdyrylan yani devleti hereket, halk hareketi size tasdiklaşyn. Bizimle habarlaşın, biz size kömek ederiz. Yöne bizim hakkımız yok. Size derek ya sizin adınızdan ya sizin bilen şöyle varıp grant dilemeli. Ol her adamın hususi işi. Şunun için siz dilen alın şu grantı yani Türkmen halkını ulunun adamlar borap yine Kazakistan'dan mesela için 60 tane kuruma din içinde var. Bizde içinde bir yok. Şunun için biz hareket etmeli. Bizde partiyalar yok içinde. Biz daşını açmalı, içine bir girdiğin adam saklamalı, şonu adam öğrenip bize dokumentler yaşayıp bizi işlemeli şunu. Onu biz hem yerden çözüp dursak Türkmenistan'ı bu kanun bozmaz. Korrupsiya dağılır. Prezident korkup başlar. Biz edem de onu. Yani şundan var problemler dörüyor. İnni yine soru verildi. Туркменистан Milli Görüş Hareketi. Марат Курбанов, во-первых, в Туркменистане нету правозащитных. Как вы будете защищать интерес всех граждан, которые попались в митинги? Хватит людей подстрекать. То есть хватит людей подстрекать, вы хотите сказать, пускай они живут рабами, хватит им глаза открывать, хватит их объяснять им законы Туркменистана, вы предлагаете. То есть вы предлагаете еще 30 лет ждать новой диктатуры, которая сейчас вот появится. Вы на какой стороне? На стороне народа или на стороне диктатора? Наверное, у вас ситуация хорошая, поэтому вы так говорите. А у людей ситуация плохая, они с голоду умирают. Они мне звонят, общаются. Они себя сжигают, они себя убивают, они яды пьют, они не выдерживают. А когда 1000 человек встанет, никого не тронут, поверьте. Потому что когда 1000 человек встанет, за ними сразу тысячами пойдут. Никого не тронут. Если тронут, будет мировой скандал. Senim Türk. Salam aleyküm Murat Kurbanov. Siz Turan birligine ne hizir ediyemez? Men Turan birligine bu seyrediyem. Yönü Turan birliginin şertleri var. Biz şu şertleri seyretmeliyiz. Biz şu şertleri bilmeyen kirliyemizi burada da sokmalı. Biz Türk devletini, beyleki Asya'daki bizim doğun devletlerimizi qoğularız. Her vaktin. Olun bizi qoğular. Yönü bir şertnama bağlaşanda onu öğrenmeli. Şunun için biz palajitni seyrediyemiz. Qoğuy, yönü Türkmenistan halkının, Türkmen devletinin ne behbeyidini, ne karşılığını yitirmesi içinde. Kim olsa da dastoyni yankı dem müçörde argatnaşık saklap, birbirinin hormat koyup, yine buraya argatnaşık eder. Turan devleti olsa has qoğuy, bolmasa tapağı yok. Biz Türkmenistan'ın ıhvalını şu meselede şeyle söylemeli. Ali Kurbanov, привет. Россия посольство bardıq. Şunu hiç kim kabul etmedi. Ne etmeli? Pandemiye karşı kol urdurmanı hiç yerin sarılı vermediler. Ukol urdurma. Biz hiç kim COVID-19 karşı ukol urup bilmeyer. Yol var arada ayt. Şun yol ne ayıldip ayt yani. Ferdim, men ömüm size aydiyan. Yine siz şu planetanın adamı. Siz dokumentsiz gezmeyene hakkınız yok. Eğer de siz pasportsuz gezyen o zaman bir başka devlette. Siz pasportlu baran mı da şöyle? Demek, şu sizin pasportun yankı yol boşluğu, şu pasportu veriyen devletin yol boşluğu size pasportları uzatmasa, onu sizin doğru hukukunuz var, şu devlete yüzlenip, bana vaktlayın, bostunluk verin deyip. Sebebi, devletin seni yankı kömür edemek. Pasportun veremek. Devletin seni devletini akilemek. Sen hedir bütün dünya pandemiye yürekti. Hemmeler ukol ettirir. Orset'te, Türkiye'de, hem yerde başlamayan Rusya, yani misalı Türkiye'de de oluyor. Yani umum misal şu. Siz şu pandemiye üstünüze yağı olup geliyor. O sizi öldürüp bile biliyor musun? Hedir incanklı etti. Güçlü. Ön 5%, 100%'dan 5% yani yaramayanlar olsa ya da 20% alır incanklı. İncan görünüş Covid'i katı üçlü. Olum geliyor hedir. Türkiye'de var, Avrupa'da gelir. Demek sizin karşınızda bir ulu pandemiye gidip dur.
özüňiz goramyny. Siz barın migrasyonly gulluklara aýdym, ine men pasolstwa hat ýazdym, ine men ýüzlendim, ine men bark gaýtdym, hiç bir kömek ýok. Siz maňa bostunluk berin. Bolmasa adwokatyň ýanyna barıp düşündirin, o size ýollaryny görkezler. Sebäbi haçanda sizin bostuňyzy ýöne alyndy ýagdaýynda şo günden başlap siz talap edin, maňa Covid'in ukoluny berin diýip bererler. Sebäbi siz şolun ýa-ni sadjanyasynda olar hökümaty ulata hökümet etmeli. Ine olar bostunluk bermeýän bolsa, onu adwokatlar we adam hukugyny gorayan gurumlar we baryn şo ýere. Eger olar size kömek etmeýän bolsa, bize jaňydyň, biz onun ýollaryny, başga ýollaryny size maslahat bereriz. Kömegini ederiz. Ýöne hökümat suratda pandemiýa bolanda ukoluny almaly. Ýöne ukoluň gowy ukoluny almaly. Onu almak üçin sizin ýa-ni dokumentlaryňyz dogry bolmaly, sizin strafowkaňyz bolmaly. Şu zatlar bolmak üçin siz legalny bolmaly. Eger pasportyň meçhul utanyn bolsa, studentlik meçhul utanyn bolsa, bostunluk diňle. Eger de pasportyň meçhul utanmadyk bolsa, ýa-ni student meçhul utanmadyk bolsa, şonda da bostunluk diňle. Senin hakyň bar. Sebäbi Türkmenistanyň ýagdaýyny düşündirin. Ine bizim çykyşlarymyzda görkezdim, bolup geçen datlary. Öýe bar bilemo, akademikler, pandemiýa garşy ukol edilemo, beýerde men pulum ýok. Siz bir döwlete barsaňyz, şo döwletiň kanunlary bar. Şo kanunyň esasyna siz bostunluk diňmäne hakyňyz bar, size başga araç ýok. Ol nizakonly, bir kanun, bir ýerde işläp, ülseňiz ýa maýyp bolsaňyz hiç kömek etmez, onu etmeýär. Birinji bilen legal dokumentlaryň bolmaly. Türkmenistan eden okmy? Gyra taşlan. Şol orta etme Türkiýe baryp arda ýazyp görkezdiň. Ýöne şonu arda ýazmagyňyz öňüniň proseduralaryny görkezdiň. Biz şu hereketler etdik. Bolmady diýip suw dedim. Onda size dinleýärler. Ine şunuň bilen toraly utordy. Yine bir soru. Prezident koma düştü, öldü diýipdiňiz, oğlu avariya bolupdyr diýipdiňiz. Ola yalan bolup çykdy, kim jogap berer? Aýdan gepiňizi. Men prezident öldü diýip aýtmadym. Men prezident yaramat diýdim. Serdar öldü diýip aýtmadym. Eger siz ünsök men dinleýänsiz. Men diňe prezidentiň meselesini aýtdym. Türkmenistanyň prezidenti agyr ýagdaýda boldy. Onun boly. Onu Türkiýeden, Indiýadan, Germaniýadan we Rossiýadan gelip bütün dünýäň doktorlary ölümden çykardylar. Ýöne o diýmek däl, musagly gülýal boldy, öňküýäli aýdym aýdyp getýär. Ýok, sagly häzir emeli. Ýüz keşpine serdim. Birin şol agyr ýagdaýdan çykan ýüz keşpine serdim. Häzir ýüz keşpine serdim. Özüňiz düşünersiňiz. Şonuň üçin biz ağlamyk. Biz prezident öldü diýemok. Ýöne agyr ýagdaýdan çykdy şol. Ýöne mümkin çykybilmedi. Şo ýerde döwlet agdalyşy riskde boldy. Türkmenistan Aşgabatyň üstüne vertolyotlar ýöne diýjegini uçup Türkmenistan usylyna gidip hargurlyklary getirip şo zatlar bolup geçdi, ol kepine bolmaly. Sizin gözüňiz bar. Siz ýöne ine eger agyr ýagdaýda bolsa hökman ölmeli diýen zat ýok. Agyr ýagdaýda boldy. Ine haçanda siz agyr ýagdaýda bolup şo ýagdaýa ýar bolan bolsaňyz, mümkin siz biz ölerdik. Sebäbi biz ýa-ni ol ýagdaýdan çykarjak wraçlar gowşak. Ýöne şuny bütün dünýäň wraçlary çykardy. Olar ýa-ni köp zatlar etdiler. Olar bir kere çykarar, üçüncü, dördüncü çykarar, soň çykarylmady. İmmunitet gaçýardy. Tak, Krasya'da kaçan çykmaly inni ağın. İki dörlü çykyş bar. Ine aeroporta biz aýtdyk, halkyň özü çykmaly. Kaçan çyksa şonu çykyn. 1, 2, 5, 10 çykýar. Oturýar, halk çağırýar, halk çykýar. Biz sizi golýar. Türkmenistanyň içinde eýýam çyk başlamaly, aç şikaýet edip aýdy bermeli. Oturmalar. Oturma zat ýok. Sasha Vasilyev ýa-da Salamat Murat Gurbanow, Allah Murat Rahim ve Ruşen Kılıçev haýsy dogry şunu aýtsaňyz öz pikirinizi. Men Ruşen Kılıçev boýunça bir çykyş eden ýörüýdi. Şunu ýa-ni ýüzlenen toragyna.
Men tanqidlerim her wagt konstruktiwdyr. Men bir adamyň şahsyny açajak bolup tanqid edemek. Ýöne şundan başlap men hemme tanqidlara ýa-ni düýbi bar, argumentli tanqidlere jogap beren. O düýpsiz ýalan gepleri goşuljak der. Allamurat Rahimow men muny gowy tanýan. Allamurat Rahimow şeýle bir adam, hakykatçy. Hakykaty gowy görýär. Sen şoň bilen mysal üçin demokratik geňeşde oturma ertir bir zat diýsen, o gün ýüzüne gelmep dur. Çykyş edibem, oturubam, biz demokratik geňeşde röşün pikir şeýle oturandyk, biz o ýerde gyýyşýardyk gerek bolsa. Biz o ýerde söýüşýärdim gerek bolsa. Ýöne biz bir-birimiň şahsyna diýendik. Biz pikir alýşýar şeýle. Yani pikirler boýunça yani gidişýär. Bizim öwrünýär. Bizim bir öň opozisiýada 30-40 ýyl işleýän adamlar däl. Biz täze adamlar. Ýa şoň üçin men Allamurat Rahimowyň pikirini hormat goýan sebäbi ol keypine dadanmaýan, barlama anam aýtmaýan, ol düýpli serýär mesele. Röwşün oň diýen zatlary, köp zatlary dogry, köp zatlary ýalňyş men diýiljek hemme zatlar dogry. Şoň üçin şol ikisini pikirlerini taýlasak, meniň pikirimçe, men huzur pikirimçe Allamurat Rahimow diýsem ol düýpli serýär mesele. Ýöne köp soruldy, röwşünim gowy serýär mesele. Şoň üçin men onam çygyrýan. Ýöne soňky çykyşyny men garşy sebäbi oň pikirine garşy. Ine siz beýle, siz garrylar, siz eýle, beýle. Biz garry bolsak, biz Ýewropada ýaşaýar. Ýewropada san tehnologiýa aňyza dursun, polit tehnologiýa, jemgyýet tehnologiýa köp zatlar öwrendik. Bizim bilýän zatlarymyzy ýaşlar intek ýany açyp başlady. Şoň üçin biz hereketde de güýçli hereket edýäris. Biz oturandyk. Sizin dewletiň eden zatlary, tiýden dewlete öz açýaryny berer. Ene birinji maýda dewlete 1 ýyl boldy hereketine. Ene şu 1 ýylda eden hemme aksiýalaryny, eden işlerini, bolmadygy işlerini hemmesini jogabyny berer. Häzir video taýýarlanýar, şöyle görürsün. Şoň üçin biz hereket edýär, biz oturandyk. Bir hereket etmek için, şu hareketlerini katı güç bolur için bize adamlar gerek, bize yani aktivistler gerek, bize yöne Türkmen grajdanları gerek, aktif. Şu hareketler koşulup, şu hareketlerin yani tolkun bilen gidip Türkmenistan'ın içinde dağıtlar düzeder yani. Şöyle yani. Yine şunun bilen men cevapları utoryan, sizin sorunuza cevapları utoryan, inniki duşukları çelli hemmemize canlılık arzu ediyen ve inlik duşukları duşun. Sağ olun.